Hudaýyň halalyny halal we haramyny haram ilkezin diýipdir. O Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın başga bir ýerde derman aýdan sözü wa la hicrata ba'dal fath. Mekke feth bolandan soňra hicret ýok diýipdir. Çon Mekke feth boldy, Mekke islamyň eline düşdi, inni Medinäge göçüp gelmek lazım diýip bolmaýar. Her ýerde bol imanyňa gaýym bol. Ondan çürüyüm fiqh Hanafida büyük ulamalar aýdýar. Her ýerde bolsaň dine gaýym bolmaly, la hicrata ba'dal fath. Peygamber aýtdy, Mekke Peygamber aleyhissalatu vesselam aýtdy, Mekke feth bolandan soňra Medinäge göçmek lazım däl diýdi. Fiqh Hanafida aýdýar, emma bir adam bir ýerde bolsa, namaz okap bilmese, Qur'anlyk çalyp bilmese, din ýüze çykaryp bilmese, yelzemuhul hicra. Onu din yürüyen yere gaşyn göçüp gitmek lazımdır diýip aýdýar. Be her hal bu gurrun sünne bir mahal durjak däl. Ol adamlar bir göçüp gelýärmi diýipdirler. Peygamber diýipdir aleyhisselam her ýerde bolun, diniňde gaýym bolun, imanyňda diýipdir. Mekke-i Mukerreme feth bolandan soňra hicret ýok diýipdir. Hicretin asl lugaty manasy bir kuç etmek diýäsä, bir ýaňa göçmek diýäs. Ýok. Hicretin lugaty manasy bir zady äpbermek, bir zady ýigrenmek. O bu taý maňa bolmaýar, men bu taýdan göçşek diýmek, ýigrenip göçmege hicret diýerler. O men bu hyýabanda ýaşasam, men bir şäherde ýaşasam, men ogluň şogum ýene 10 ýyldan özüm dinim hatara düşüp barýar. Ýok, men o şähere göçşek, men o hyýabana göçşek. Şoň adyny hicret diýerler. Şu çaýny diniňe gaýym boljak bolup, ýigrenip uf boljak diýip taý darykdyrýar diýip, azan qamat dogry sesleşlenek, nämedlenek diýip de gaýym durulsa, şoňa o hicret diýilýär. Ey jemaatlar, Peygamber aleyhissalatu vesselam kıyamatda çelişi barada or derman görürün aýtypdyr. 1, 2, 3, 4 bölükde men hyzmatyňyza ýetireýin. قال صلى الله عليه وسلم ألا أخبركم بالمؤمن المؤمن من آمنه الناس على أموالهم وأنفسهم. Peygamber aleyhissalatu vesselam mümin kim, muslim kim, mücahid kim, muhacir kim dördüsünü açıklap aýtmaýynmy diýipdir. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat diýmeýäsmi? Mu'minina, mu'minat, muslimina, muslimat der kul manasy bir. Emma Peygamberimiz derman açyk aýtypdyr. Mu'minin nidigi, mu'min nidigi bir adamdır. Men amenahun nasu ala amwalihim wa anfusihim. Ha o imanlardan palaniymi? Malyň bolsa goýup, janyň bolsa goýup, namsyň bolsa goýup, hyýanet etjek adam dädir. Mu'min şodur diýipdir. Gaýgysyz bolýupdyr, hiç gorkup görme diýip, adam bolsa mu'min şodur diýipdir. Bular mu'miniň manasy. Muslim kim? Men salimel muslimuna min lisanihi we yedihi. Wal muslimina wal muslimat diýäsä, bir adam şoň dilinden halk rahat, şoň elinden halk rahat. Awul azal kef bolsa musulman kamillälipdir. Muhammed Peygamberiň kefşi aleyhissalatu vesselam. Geçene meteler aýdyp, geçene azab berip, hewre agybat biderek zatdyr. Geçene maskara etjek bolup, geçeni kiçeltjek bolup, awul kef aýdyp, ya eli bilen ya dili bilen. Ol musulman kamillälipdir. Musulman elinden dilinden rahat bolmaly. Hemsaýasy bir adamlar vardır, bir hemsayeleri vardır, ya bir ha şayet hamanaşmal şu wagtda hamana diýen bir ýerde ba ýaştady ba, näme ýatyrmadyňyz ki? Din bernamasyna mydamçylyk diýilýänlerdir. Din bername ki hamana gijaha günni däl boljak bolsa mydamçylyk däl. Ohm şuuründen istifade edip de we ahunyň özü mydam bolupdy diýilse, ol dine beraber gelýär, o galat görür. Zeptini paxşda goýmak, öz bir ahenkleri kaldırmak seslerini ya hemsayelerini bir näçe azaly va öz billi zat da hemsayaň azaları ya ilwüniň mızahymçylyk bolmak ya cemaatyň içinde bir-birine awul kef aýtmak, eziyet bermek,
böwrük goýsa da eziyet berýär, selle giyse de eziyet berýär, sakkal goýsa da, mescide gelse de awul kefaýtýär, gelmese de awul kefaýtýär. Bir togur pakyrla gaçyp kesip adam mescide gelip bilmän. Awul kefin eline näme etjegin bilmän. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Odalar mescide gelýän ýok. Mescide gelýän adam Hudaýdan gorkmalylmy? Ýygnajak bolmalylmy? Bir mehabbet etjek bolmaly, bir jemlejek bolmaly, bir Hudaý üçin bir Hudaýdan bir gorkmaly bolar rahim. Mehabbetleşdirjek bolup, agdy birleşdirjek bolup, bir süýjülük etjek bolup, İslam şonu söýýär, Resulullah jan açyk aýdypdyr ki,